Salam, hormatly vatandaşlar. Men yine sizin bilen Murat Kurban. Men şu öpleşimde sizin bilen yine de gıytkaça protestlaryň netijesi boýunça we bu geçen wakalar boýunça gülüşek bolýan. Ine şunu aýtmakam öňünden bir hoş habar aýtjak bolýan. Bizim gahrymanymy Serdar Hojanepesow tutsakdan azat edildi. Biz şunu gutlaýar, ine jany we marala köp bagtly durmuş arzu edýär. Siz ikiňizden bizim gahrymanyňyz tüwelime mert ýaly rejime garşy görüşdiňiz. Ýene aýdyp gelenim birinçi awgustda protest. Şol protest biz gurnamadyk ony, ýani bizim haýyşymyz boýunça, ýani juma sapar başlady, onsoň men döjüm haýyşdy boýunça eden baý gurnady. Biz men özüm şöýra ýani protestde gatnaşmaly. Belki adamlar ýaly. Men öz aktivistlerimizi, ýani döwletin aktivistlerini şu protesta çağırdım. Ýaman köp aktivist bardy. Ýani men bilen jaňlaşyp bardy. Baram soň meni tapdy şu ýerde. Şu protest gidip protesti ýani bolmadyk ýagdaýyna biz adamlary ýani şol wagt 16-dan soň adamlar öýüne iýerip başlandyň. Ýeti 2-2,5 saat çölde bolduk adam beýle. Hem adamlar gelýärdi, biz olary iýerýärdik. Şol ýerde köp wakalar bolup geçdi. Men onu aýratyn video eden. Ýöne şu videomyň esas maksady başga. Ine şu protest bolmadyk, ýani bolup bilmedik prosesiň esas maksady näme boldy we esasy netijeleri, gazanyň netijeleri näme? Birinji, şol protesti pasolstanyň öňüne, ýani baş konsuluň öňüne geçirdiň sebäpli biz Türkmenistana öz aşgaýatlaryny aýtmak boýunça şöýra bardyk. Onu başga ýerde aýdyp bolmaýar. Onun prosedurasy var. Birinji Türkmenistandan başlamaly. Eger Türkmenistan eşitmese ýa gulak atmasa, onu bütün dünýä gurumlaryň öňüne geçirmeli. Ýani şoň üçin biz prosedura boýunça şoň ýaly bardyk. Şo ýerde Türkmenistanyň baş konsullugy ýa Türkmenistanyň ilçihanasy bütün dünýäde diňe şöyle der. Hiç wagt protest getirtmeli, ýaly geçirtmeli, ýaly seni günü terörist edip ine bir rahat ýagdaýda işläp oturýar, şol gelip öldüjek bolýar, maşgalamyzy, çağlarymyzy bizi halat edin diýip ýani ýüzlenýär. Hökümetleriň borjy diplomatik, ýani binalary diplomatik adamlar gormak. Ine şol netijesinde şol geldi. Beýerde bir topar beýkamçylyklar boldy. Birinji bilen polisiýa işgär telefonyň nemesi, telefon ardasy bilen ýani geldi, tutdy. Bizim aktivistlerimizi şu wagtdan beýkamçylyk ýagdaýda 4 san aktivistimizi ilçihanyň ýani konsulstanyň görkezmesi bilen kostan öldüren vurdy. Ine şondan soň 7-8 saatdan soň ýani ilçihan konsulstwa ilçihana bilen maslahatlaşyp täze arda edip, täze diýen birinji ardatny edip, şu tutulan adamlary tutsak etmeli diýip ýani arda getirildi. Şol tutsak edilenden soň gelip ardanyň arasy ýani minimum 7-8 saat boldy. Şoň üçin bu bir kanun. Eger arda bolmasa, hat üstü bilen polisiýa şolu tutmagy haky ýok. Ya bizi şu ýerde geçirmedilik üçin ýani hiç ýeri kanun esasyna hereketleri ne dogry. Ine şu ýerde men 2,5 saat bu tarapa bizi aýyrdylar, polisiýa ýol açdy. Biz onuň ýani töhretleşik geçirdik. Ýani beýleşip zady. Şu näme şeýle bolýar, näme gatna bu bize düşündirýär, biz onu düşündirýär. Umman yarım saatdan soň ol gitdi enejandan biz Aydın Bey bilen başga köçe geçmeli boldyk, polisiýa koktu, saklanyp. 4 ýaşdan köp güýçlüň, ine seni sakladyň, şöýle aktivistler şahyat boldy. Biz gattar köçede, Twitter'da, ýani Facebook'da, ýani açyk efirde şunu hemmesini aýtdyk. Senin bizim açyk efirimiňe tersiňiz, şo ýerde men Zoom protesti açyk efirde geçirdim. Başyny soňundan bolsa Farhady maňa aktivistdan gelen informasiýa boýunça, Azizden gelen informasiýa boýunça men onu ýani YouTube'a we Twitter'a berdik Aydın Bey bilen. Biz bütün dünýäni aldyk. Şol waýajda men bar eden zatlarym ädim Muhammed Döjüň işlenirli. Bar Muhammed Döjüň eden çykyşlary şu meniň beren maglumatlarym boýunça boldy.
Men şoňa ýa maslahatda şunu aýdym, şunu aýdym. Yani men o ýerde efir ýapyp bilemok. Men turist. Men raýaty däl Türkiýem, men turist, men kämerim ýok. Men şu ýerde politiski ädimlerimi etmene hakym ýok. Şoň üçin biz gürleşdigenden Muhammed Döweci hemme rahatlar eder, men din informasiýa. Men şu ýaly biz geçirdik, ondan soň şu 2,5 saatdan soň ýene bir 40 minut taýyp bolup durduk şu ýerde bir 10 ýaşly aktivistler bilen. Bir ýere baryp şu ýerde oturup analiz edip gürleşip ýygyder oglanyr çykarma boldy. Şu ýerde 2,5 saatda biz köp etdik. Aýdym men bütün dünýäyi ýaratdyk. Şu oglanyr tutuldy. Familiýalar artlaryny alyp, telefonlaryny kim içinde, kim ýok, hemme artdyraldyk. Hemme ýaýrap başladyk. O diýmek, şolu çykarış işleri başlady. O elbetde bir günde, 2 günde çykmaz bolar. Onu düşünipdi. Yani polisi alan soň, ýani on komissiýasy, on iş, kaýda işi, eýleki prosedurary bar, o girdim çykyp bolmaz. Ine şoň üçin şol işler gitdi. O işleri biz ýani 2,5 saatdan, 3 saatdan soň birimizden aýrylan soň dowam etdi. Telefonu ulaşıp, tweet'te ulaşıp, yani onun devam etti işleri. Ben öz yerimden, men Muhammed Döweci bilen bütün dünya ılan ettik, bolup geçen zatları. Yine şol işler gidip başladı. Ondan soň onu allamara da goşuldy, yani aktivistler goşuldy. Adem Bey bilen işler yine bütün dünya yarattık. Perhadyň uly işi var, bir aktivistleriň uly işi var, tutulan oglanyň uly işleri var, yani informasiýa berip ve şeydi bütün dünyanı kaldırıp yine onu halaf etti. Şu yerde hemmeden boşandı. Hemmeden. Men ettim ya, ol ettimden aktivistler. Bunu hemen alamatmak diye. Bu demek kaçan ýa gelende aktivistler üçin. Bir bol adatlyk çykarýar adamlar. Eýen biz görüşde birleşýär, azylyk bolýar şu görüşde. Onun daşyndan yine pravozachnikler täjrübe bermeli bolýar hereket etdi. Gynansak da masal üçin geldi Kariz töhmetden başgalar etmedi. Ne kömek etdi, gaýtyp protesti tanqid edip, bir topar bolmajak wagtlar kömek etmeyen gaýtyp tersine boldy. Indi şol tutulan oglanlar çykdy, häzir hemmesi, yani gysga wagtda indi haýsy netijeler biz alandyk. Birinji bilen Eğer biz aýtsak, birinji bilen 10 adam tutuldy. Ol erwet netije. İkinci 4 adam vuruldy. Ol erwet netije. Dogry. Inni haýsy plus, yani pozitif netije alandy. Biz şu ýerde yani geçilmedik protestin hakyky gazanyň netijeleri. Biz halk bolup hereket etdik. Görkezdik aktivistler bolup. Şu ýa baran adamlaryň 80% aktivistler. 20% bizim halkymyzyň grajdan aktivleri, yani DWT'nin bolýar, beýlik toparlar bolýan adamlar. Bizar bolup ýürüni düşen adamlar. Köp adam bar, o meşhurny aýdyljak. O ýer köprüň aşagyna adamlar bar, 10 adam, o ýerde 20 adam. Metrobusyň ýanyna 10 adam, o ýerde 5 adam, o ýerde 3 adam. Hemme ýerden jaň gelýär, biz hemme adamlary ýygyna nimetdik, polisden gürleşdik, o gün aýtdy. Gürleşdik, gün aýtdy soňda. Häzir dursaňyz hemme gidip, bize tapawdy gün. Ondan arrestlary köpeltmän, işimizden köpeltmedi ýaly. Yani biz şolary adboýet başladyk. Adbeýa, yani beýlik gurmalar bilen işlärdi, menim adamlar bilen maňa jaňlar köp gelýärdi. Men olary yani gaýdym diýip. Men öňünden, burun öňünden maňa köp jaňlar gelýärdi, men hemme çağırdım. Menem Marian Tedemler. Şu ýaly. Indi näme galandyk? Biz halk bolup hereket edip bütün dünýä jemgyýetini galdyryp Türk hökümetine göýlerini açdyrdyk. Türkmenistanyň baş konsulstanyň terrorist hereketini suç etdik. Bu tutnamalar bardyr ýa. Bir Muhammedow sanksiýa bermäne hemme tutnama bar. Şunu biz ýani açyk protestler edip 100 protestlarda galyp bilmek. Şoň galandyk. Biz Türkmeniň agzy ýerini öküzdik. Şo ýerde. Hereket bol, beýle bol, onu bollu, bunu bollu, şo ýerde baranlar hemme agzy boldy.
Bütün dünya Türkmen halkının problemalarını yaktılandırdık. Türkmenistan'ın hükümetinin, Türkmenistan'ın grajdanlarının pasportlarını uzattırılmayanlarını görüldük. Berdimuhamedov'un şirketleri ve aile yollarını Covid'in problemalarına iyiliğine gizlenip, ulanıp bütün dünyanın ağırlap yollar açmayanlarını biz görüldük. Birleşen Milletler Kurulu'nun vekilleri eyyem bu meselelerin üstünde işlep eyyem Türkmenistan'a batışlar etti. Men size häzir anketanı okudum. Yani bir de montajlarımı koyuyorum. Bir minuttan. Şu yerde eyyem şu berilen anketa onun anketası. O bizim düzen anketamız ya da nimelerinde pravazlaşık onun düzen anketa. Şu anketanı 100 adam doldursa pasportları Berdimuhamedov'un garana berdirýärler. Kim pasportları arda verse berdirýär. 100 adama yetmese ona o problema köpe çekiler. Şoň üçin men haýyş edýän hemmäňizden şul anketa serdim. Biz şu videonun aşağına ссылка koýar, şoňa bassaňyz gün anketa bar, şu ýerden çek bar, ya şonu doldurmaňyz telefonuna nimede ve e-mail adresinden uğrayın. Men öňküdekler diýerlere baryp şöyle doldurun diýenim. Ondan anhatlaşdyrdyk ýagdaýy. Dirnege de gitmek gerekken şol anketany şu häzir e-mail adresleri bolar. Şoňa iýermiz. Şol anketalary. Onsoň biz ýa-ni gurumlar bilen öýlerini işläp david etdirer. Ýa-ni Türkmenistan prezidentine. Ýolları açmak mesele der. Pasportları uzatmak mesele der. Siz hereket etseniz hem adam çözüyor. Yine size ýoly. Şol anketaları doldurun. Sizin arkaňyzda bütün dünya adam hukugyny gorayan gurumlar durýar ve vaksinasiýany, ýa-ni pasportları, ýollary çözüp berýär. Batış edip. Indi şu noktada gelin tamam. Siz namatlyk edip gorkya agent diýip gorksaňyz, onu özüňizden görün. Şu meselelerin çözülmeýändi. Şu ýerde iki emaladys bardyr. İsteseňiz aktivist DBT o bizim emalat iýerin, isteseňiz iýermäň. Ýöne haçanda bize iýerdiňiz, biz kontrolly saklanşa sorulýar. Birinji ýa-ni emalat bu onuň daky ýürüýän adam hukugyny gorayan gurumyň adresi. Şöyle düşünün, hemme gurumlar alýada üstünde işinýär. Türkmenistan'da basış barydyr. Mümkin wagtdan beriler 24 saat ýa 48 saat meseleni çözmeli. Olur ýa-ni karar çıkarmalylar, kanun we konstitusiýa, konstitusiýanyň aşagynda kanunlar we ýürüýte migrasiýa hükümleri şöyle hemme zat ýa karar çıkarmalylar. Karar çıkardygy bir kanun etdigi bolýar benim hemen. Şoňa özüm düşünýär. Indi Birleşen Vekiller, Birleşen halkara gurumanyň vekilleri Türkmenistan'a öňün terdiýär inni halk gyzyp başladylar ki halk gyzyp başlady. Bu ýaly biz intek protest gurnandy. Öň bir gerek ötün ýyl gurnadyk, onu da dogry gurnap bilmedik. Ne şu ýerden dogry gurnap bilmedik ýöne bizim şuňky protestimiz, ýa-ni birinji agystak geçen protestimiz ýürüýdi. Adam haklaryny gorayan adam derne ünsünden geçdi. Eýem şolar bilen biz adam haklaryny gorayan derinin ýa-ni aslynda şu gurujy esas şu boldy. Şu arkasynda biz ýa-ni protestde çykdyk. Biz oraya çykyp görende. Arkamızda ýa-ni adam hukugyny gorayan gurumlar. Şoň üçin gaty şart ýagdaýda 5 ýyldan hem çykdy. Şoň üçin bütün dünýä ýanandy. Onu işler intek gidip durur. Yani biz adam bilen işlep durur. Şu işleri bütün dünya yanlantılar. Intek Avrupa sözünü aydanı Avrupa'da işlep başladı. Görürüz. İşler gidip durur. Biz Berdimuhamedov sansa yoluna yani yetirip otur sansa. Şoň üçin näçe tutnamalar köp bolsa şonça Berdimuhamedov sansa gatşat ýagdaýda şunu ýerken. Indi biz yine de şu kadının neticemizi aydelim, devam edelim. Türkmen halkı indi diktatör Berdimuhamedov'a karşı korkma, turup öňe çıkanlarını görkezdi. Bütün dünya. Bizi bassalaram, bizi ursalaram, bizi satsalaram,
bizi öldürecek olsalar biz azatlık yolmalı, devam etçirmedi. Bütün dünya adam hukuklarını koruyan kurumlarına gürküzdük. Olur ömüm madi. Olur ömüm seri derdi. Yönü goğlara zat yok. İnni goğlara zat geldi. Adamlar kalp başladı. Aktivistler kalp başladı. İnni bulur goğlar. Bir hayiş Türkmen halkından şu aktivistler ömürlerine halk iyiliğine etmeli. Siz önkü sögü şeriatlarına bolman, yönü iyide bolmasın. Siz iyide bolmasanız biz yıkal rejime karşı. Haçan siz iyide bolsanız siz bize hem güç hem ruh veriyorsunuz. Hem mertebemizi kaldırıyorsunuz. Hem de bütün dünya kurumları halk kaldı bollu. Şuna bir zat değilse onunla olun çevresini öğreyelim. Gerek olsa gağda getirelim. İnni bizim yenişimiz dine bize bağlı. Bizim yenişimiz bir Muhammed dine bize bağlı. Bir Muhammed'e bağlı değil, düğünü. Sebebi bütün dünya kurumlar, halkara kurumlar, adam hukuku kurumlar izminde durdu. Şu. Ön seyrediydi, biz hatları yazıyorduk, yönü hareket yoktu. İnni hareket bollu, inni bunu izminde. Seyredin şu hepte, gelecek hepte, Türkiye eyan vekiller var ya. Bir hepte geçmeyaka yine eyan var ya. Şu yerde yankı Türk hükümeti bilen razbor edildi. Ne yapmış şeyler oldu? Ne yapmış bu teröristler halkı içine uğurlap, salıp, satın alıp adamları şu yerde kıynap, video yazarıp ya da izarlap, urup ya da basıp şu provokasyonu ediyordu. İndi Türk hükümeti şolara cevap vermeli. Demek Türk hükümeti Türkmene gerek kalanı inni ganimet edilmeli. Yani şuraya Allah'tır bir kalanlık. Şun kune. İnni kune gelip dur sebebi bir ikinci etapı geçmeli. Birinci etap bu tordu, inni ikinci etapı geçmeli. Men ne yapıp diyen ikinci etapı geçmeli? Sebebi yine şu ikinci etapta cinayeti işler neler oldu? Birinci, bir kanun yadayda 10 adam tutuldu. Bir kanun, absolut bir kanun. Onu bir suud ederiz, yani suudlar, kadet işlerine. İkinci, 4 adam öz bedenine şunun bedenine şekil yetirildi. Üçüncü, men idarlanıp öldürecek olup meni yani sinaşık geçtirildi. Onun suudlanmasına. Yine şuraya 3 tane global nizade bir yani ortağı var. Onun dışından biz arada yer hem medarın zakaşı teröristler yani başkonsulluğu, şahitler var, adamlar var, hem medar var. Bizimni öz kanunlarımızı, öz haklarımızı koruma işlerine başlıyor. Fransa'da prokuratura başlıyor. Eğer arada verildi, yine biz Türkiye'de şunu yapıyor. Şu Türkiye'nin prokuraturasını, İçeri İşler Ministrliği'nin şu mesele boyunca ayrıntıp başlıyor. Gelecek hep dedi. Yine ünferin olsanız vatan programında Türk'ün prezidenti Recep Tayyip Erdoğan Cumhuriyeti Türkmenistan prezidentine. Vatan havarı programlarının ay hemedat kovuyu ağır katnaşık yönü hakikatten esası can manisi men konsullor teröristleri cinayete çekecek deyip çok aydırdı. Onun yani ağır katnaşık yoktu Türkiye'nin. Türkiye'nin her vakit yani Türkmen hükümeti Allah ve Allah Türkiye'nin yumuşadık gelirdi. İnni Türk hükümeti hakiki bizim yani teritoriyamızda, bizim yerlerimizde spetsoperasyon, sizin spetsoperasyonunuzu geçirip bizi maskara edip durmalı yani. Biz bütün dünya halkara kurumunun önüne cevap vermeli. Sizin ömüm yüzünüz yok. Sizler bir cinayetçi biz ona koşulacak biz cevap vermeliyiz yine gelecek hep de onun vekiller var ya şunu cevap vermeli. Yani şunun için Türkiye öz pozisyasını berkitti boldu. Yine Türkmenistan'ın rejimini şu sorularda gollemez. Onun bir üstünlük onu 100 tane protesto bilen etmemiyor. Protestler hem dünyada geçip dur. Beylik pasosanın önüne geçiyor. Keva Fransa'nın önüne de geçiyor pasosun. Malajın Afrika yurtlarına. Burada Fransa nerede oluyor? Şurada yani kurur aşk ayetlerine diye. Ya Amerikan pasosunun önüne.
Bizim Türkmen Pasostan'ın önüne yankı ya, İlçhana'nın önüne ya, Konstan'ın önüne geçirin olsa, geçirir onu. Hiç şart. O bir arş şikayet, yankı öz arş şikayet aytmanın forması. Yönü haçanla, sen tek geçirecek ol, baranda, seni eyyem, uğra, tutup getirseler, seni eyyem urup başlar, seni eyyem öldürecek olsalar, seni eyyem idarlap, men idarlaş yani, şöyle seni öldürecek olsalar, onu eyyem terörizm. Yani şu meselelerin bir suda çıkıyor. Şunun için birinci etap bu tordu. Bizim maksatlarımız yerine yetti. İkinci etaba başlayan cinayeti çekmek işlerine. Cinayetin çekmek işlerinde bir Muhammed'e olma. Geçecek yeri yok. Yine şuraya kıyıtkaça mentide ayttım meseleleri boyunca. Men yine bir kıynanç informasyonu size aytacak bilmem. Kıynanç değil. Yine yakmak geçetemeliye. Cinayet işleri boyunca. Türkmenistan İstanbul'daki Başkonsolosluğunun işgalleri. İkinci, Başkonsolosluğunun yanına Paris bölümünün yol başını. Üçüncü, Sadık Kargo'nun yol başı Şirali Sadıkov ve onun pulunu tutulan adamları. Dördüncü, meni idarlap, meni öldürecek bolun finanşal. Yine şu dağıttır gidiyor cinayet işleri. Yine yeni bir aytacaklarım Türkmenistan'ın haber geldi. Bizim kahramanımız Aziz Mamedov'un maşgalatına batış ediliyor. Men Berdim Hamedov'a yüzleniyem, siz teröristik hareketlerinizi inni Türkmenistan'ın içinde devam ediyorsunuz. İnni daşına korkuyorsunuz, sizin elinize vuruldu, inni içinde devam ediyorsunuz. Yani Mar vilayetinin, Bayramali şehrinin yaşayıcısı Mamedov Mehmedi, yani Aziz Mamedov'un doğunu, Uçuskova gelip alıp gidipler. İnni şuna uğurlu işini ettin deyip batış ediyorlar. Onun dışından Mar vilayetinin Bayramali etrafını Kuşlu Ovası'nın Dayhan Birleşimi'nin yaşayıcısı Mamedov'ların maşgalası tiyadevul yerine batış ediyorlar. Yani Ezid'in maşgalatının yerine yani tiyadevullayda batış ediyorlar. Ondan başka Mar vilayetinin Bayramali etrafını Kuşlu Ovası'nın yaşayıcısı Mamedov Serdar'a da yani azar veriliyor. Mamedov Serdar yani Mamedov Ezid'in şol yani dört oğlan urlan oğlanın içinde bıçaklanan bir qırası yani şol oğlanın jigisi bolýar. Şunu da başlaýar. Indi Mar vilayatynyň Bayramali etrafyny tiyada yol Dayhan birleşiginiň ýaşaýjysy Mamedov Ezid'in jigisi bolan Mamedowa merjeni. Onu da başlaýar. Men näme aýtjak bolýan şu anda? Sevgili hormatly vatandaşlar. Siz milli lider deyilip vatan programatına yani aydılyan bizim arkadağımız değil yan adam daşınla terörist hareketler edip inni içinde Bayramali etrafının Mar vilayetinin Bayramali etrafının uğurların yaşayıcılığını korkup uğurları batış edip terörizm ediyor. Unutmuyorum. Türkmenistan'ın prezidenti terörist olup şol Bayramali etrafının adamların, 5 adamdan korkup, emkime kulluklarını iyi verip, şolur batış ediyor. Terörist. Terörist değil mi? Daşından men görkezdim. Hemme Hollywood kuyinolarda, seyreden olsam, ünfal seyreden olsam, bayviklarda, şo yerde bir adamı oğurlayalar, yani satyalar, beylek teröristler, banditler, konsoluk $10,000 Perhat Mamedov'u durduğu satın aldı şöyle. İnni şu yerde bunu vurup kameranın önüne koyup Türkmenistan'ın prezidentinin bağışlaması oldu yani. Ünförüm. Bayvikler görünümüzde şuraya satın alıp şu jetvan kameranın önüne koyup ya reket pul vermeli ya bağışlaması oldu yani. Ondan sonra kirlet geçiyor. İnni şu mı? Üyt köşklüğü Perhat'ın kirletini kesmediler. Yani onu da barardı. Eğer de bir kalıp şunun cinayetini suud etmesek onu da var. Emin bunu edik geliyor şuna. Şolaylar. Batışlar edip daşının içinde. İnni şu terörist hükümeti özem terörist Berdi Muhammedov öz emhime teröristler bilen şunu diye. İçinde şu yankı Mamedov'ların bir Aziz Mamedov'un bir Bayramali etrafının yaşayıcısı, ovanın yaşayıcısının
maşgalasına, yani enatasına, gelecekine, yani yenmesine, jigirlerine, doğularına batış edip, korkup şolordan batış ediyor. Dedim, sen milli lider bolyan bolsaň, sen arkada bolyan bolsaň, sen şoları gorumaly. Yani MHM işgärlerinden. Bu bolsa gaýty şolardan gorkup batış ediyor. Eger sen hakyky lider bolsaň, ol 5 adamyň näme bolýar? O halkın içine bir bölügi seni golar, bir bölügi seni ýigrenler. Ol hemme prezidentleriň ýagdaý şeýle. Batış näme gerek? Sen Türkmenistanyň halky 100% Bermuhamedow golar. Dine batışlar gorkuzmak, terörizm bilen saklak geliyor. Devlet de bu näme? Bu Hollywood kinolardaki ýürüýte şo kinolar ýa-ni bir zadyň esasyny nädilýär? Ýa-ni hakyky bolup geçen wakany öwrenip bir taryh düzüp, ýöne şo wakadan şu elementler goýup görkezler. Ine hakyky waka Türkmenistanyň prezidenti öz terörist gullugyny, MHM gullugyny zadanylar, ýa-ni ýumuşlar şu protest ýykmak üçin gorkuzyp, onam içine salyp satyn alyp pulunu. Men bilýän, men ýokotmak üçin pul oýdy. Guşthany, beýlik aktivisti ýokotmak üçin pul oýdy. Onu müçül, bank, ýa-ni tapawdy. Ne buluşlar? Şoň üçin biz gorksak hiç wagtdan ýenmez. Biz diňe öňe. Biz birinçi Türkiýede şuları ýenmeli. Egerde biz Türkiýede şuları ýeňsek diýeni biz görüşmeli elmede ýaraly. Biz protestler çıkaryp şuları dogry kanun esasyna saklapmany öwrensek, protestler çıkıp aýtjak sadyny aýdyp, bütün dünýä gurumlary galdyryp, olar bilen ýa bile protestler geçirip öwretsek, onda şöýde ýeňimiz bolýar. Onu hemme Türkmenistanyň halky şöyle kalıp bizim bilen protestler eder. Onu diýmek, halk eýýäm Türkiýede öz kanunlaryny eline aldy. Ýollar açdyrdy, pasportlar açdyrar. Inni şonu eden soň biz Türkmenistanyň etdiler. Biz şunu etmesek, Türkmenistanyň aktivistler barany bilen hiç barmy? Şoň üçin biz birinji Türkiýede hakykaty, ýa-ni adalatlygy, kanunlary öňe sürmeli. Şöyle ýeňmeli. Onun üçin Türk hökümeti, ýa-ni adam hukugyny goraýan gurumlar bilen işlemeli. Bütün dünýä gurumlary bilen işlemeli. Ýöne hiç ýeri provokasiýa etmeli. Kanunlary bozup, ýa-ni pasolstva ýa ilçhana ýa genkolstva daşdyp ýa bir zat edip ýa uly urup ýan etmeli. Olar şo ýolda gidýär. Urarlar bizi, basarlar bizi. Şo ýolda gidýär. Bizi alaç ýok. Biz adalet parakty ýolundan. Kimde kim diýse, Murad aga ine yara almasak bular ýeňip bolmaz, ýeňip bolýar. Ine görkezdik. Şular yara alan ýagdaýymyzda biz terörist edip hakykatdan deportasiýa edip atylýar. Yara bolmansa biz azat elimiz açyk baran soň bizi 5 gün alman çykardylar. Bütün dünýä gurmaly. Şu ýaly. Biz diňe şu ýol bilen gitmeli. Biz tursak bizim arkamızda ulu zatlar dur. Ulu kanunlar dur. Bütün dünýä adam hukuklaryny goraýan jarnama dur. Bütün dünýä konvensiýalar dur. Türkmenistanyň çeken konvensiýalary. Bir toparda bol çekdi. Ön demokratiýa ýurtlaryň arasyna salmak üçin, döwlet bolmak üçin bir topar konvensiýa çekdi. Eger çekmedik bolsa, şoň bilen hiç kim, hiç wagt ne targow atnaşany, söwda, ne siýasy, ýa hyzmatdaşlyk hiç wagt etmediler. Çeken soň gelýärde hyzmatdaşlyk edýär. Bolmasa Türkmenistan izolasiýada bolady. Men şunu size düşünjek bolýar. Men ýene gaýdyp gelýän anketa. Size anketa gerek. Egerde pasportlaryňyz çalşak bolsaňyz, şu maglumatlar Türkmenistana gitmeýär. Şu maglumatlar adam hukuky goraýan gurumlar bar ýa. Şular görýär-de, hakykatdan pasport nomerleri bar, hemme zat bar. Edir şonu Türkmenistana berip şulara berin diýmeýär. Onu gorkma. Bular şoňa esasdan ýa-da dokument şeýle goýýar-da gürleşýär. Ine bize sultnamalar. Hansyň sultnamalarynız şu adamlara pasport berilmek üçin. Ýok. Bundan beter plança ming adamın bar diýip aýtsalar, ol basşa bir sultnama. Şoň üçin men size haýyş edýän ýene bir gerek. Kimde kim
Maňa pasport bilen jaň eden bolsa, ine anketa. Kimde-kim pasportlaryny hakyky bir köpük bermän. Diňe hökümet salgydy, ýa 30 ýaş dolurmy? Şonu berip çalışacak bolsa, ine 3.000 lira, 5.000 lira biz rejime pul berip, biz şolar haramzat edýär. Inanyň. Onu bizim bir ýerinde görüp, stafla galdyryp, bizi berdirip, şul haramlyklary edýär. Egerde biz şunu bermesek, egerde arkamda şunu ýa gurmaly bolsa, onu olar bizi ýok etmek üçin, ýa bizi satyn almak üçin, Türkmenistanyň içine eltmek üçin, ýa öz haramlyklaryny etmedi, olan pul bolmaly. Şoň üçin bizi berýär. Biz hemme günä bizdi, biz özümüz etmeli. Şulatdy. Şoň üçin ine men şu gepleşigimde size şunu ýatdym ýa. Inni yeni bir gerek size ýatdy diýen dolarlary Türkmenistana minimal derejede. Türkmenistana garnaşlarına birinji bilen internet alyp berýär. 200, 300, 400 manat internet. Birinji bilen ellerine smartphone alyp berýär. Şu Türkmenistan'da bir üç geçti de şu videoda yandaşına yürüttüm. Hemme yerden. İnanmardan men Telegram'da bana geldi. Men Marvel ayettin biri, Filibak biri, Balkan'dan. Men YouTube'a girmeni bilem. Şu senin çıkışlarını Telegram'a girip beni yazdım. Sana yazıyorum. Ne iletmeli? İnni näme diýip soraýar. Ine şu ýaly, eger şol oğullardan Telegram'a giyip bilýän bolsalar, onunla diýmek, Telegram'a giyip bilýär, hemme çopanlaryň giyip bilýär. O diňe onuň mümkinçilik bolmadan biz kömek etmeli. Biz şolar internet satmak bilen 400 manyň bolanyna takminan 12 dolar bolýar bir aýda. Şonu biz kömek etmeli. Şoň üçin Türkmenistan'a kömek etjek bolsaňyz birinji 2 adama 50 dolar ve internet. Şu internet şolary çürükden berýär. Sen onuň azatlygyny berer. Onuň ýa-ni hakyky azatlygyny açýar, hakyky mümkinçiliklerini açýar. Täze Türkmenistan türmi. Berdimuhammedow terrorist, Emhemet terrorist gullugyny şol gabagy. Şoň üçin hormatly adamlar, biz görüşmesek ýeňiş ýok. Biz iksany ýa-ni haramlarda çykyp konstitusiýanyny eýdin beýdin diýip bizi gorkutdylar. Biz herkese giýmeli, fizik ýagdaýda protestler geçirmeli, durmaly. Haçan aktivistler proteste çağırsa, hemme adamlar, vatandaşlar, şo gün işini goýbermeli bolsa, patronyny görüşüp gelin. Biz sizi goýaras, hiç kim sizi tutmaz ýaly. Tutun ýagdaýynda, şart ýagdaýda sizi goýar ýaly. Sebäpsiz jenaýat iş eden ol. Proteste gelmek jenaýat işde. Senin dokumentiniz ýoklu, sizin günäňizdendir o. Ine Serdar Hajanipes. Şu nämiş alqaldyny bir gün, ya şu dokumenti geçen soraw. Şonu da goýberdiler. Sebäbi biz düşündirdik, onun günäsi ýok. Bu Türkmen hökümetiniň günäsi şu näçe etsede eger şolar onu ýa-ni uzatmasa, o gurgur näme uzatsyn? Sen kim bolay? Eger sen sana uzatmasalar, sen näme uzatsyň? Şoň üçin onun günäsi ýok. O günä tersine Türkmen hökümetine. Bular bolsa, özleri günä edip pasportlary uzatman adamlar tutturup üstünden hem ýene hat ýazýar. Ol bir bilemok näme. Men häzir 10 ýaşmydan ýene bir gepleşik edem. Geldik karizm goýýan sorawyna jogap berem. Şunu men gepleşik oturýan, başga da soraw bolsa şu videoňa aşaňyň men geljek 10 ýaşmyk gepleşigimde size jogap berjek bolam. Sağ olun, sizin hemmeňize gijaňyz rahat bolsun diýip arzu edýän. Sağ olun.